Daşky guşaw gorumyň halkary güni münasibetli Arkada we Aşgabat şäherlerini, Ahal, Balkan, Daşoğuz, Lewat, Mary vilayetlerine ýurdumyzyň ýokary oky mekdeplerine geçirilen çäreler ýokary ruhlanetlige wesenni. Häzirki döwürde Türkmenistanda milli taslamalar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Olar ýurdumyzyň ykdysadyetiniň howanyň üýtgemegine uýgunlaşmagyny belli derejede şertlendirýär. Ekologiýa çäreleriniň häzirki döwürde Türkmenistanyň ykdysady ösüşiniň möhüm şerti bolup durýanyny barada aýdyldy. Munyň özi halk hojalygyny tebigy serişdelerden peýdalanmagyň täze ugurlaryna geçirmek üçin amatly şerti emele getirýär. Maslahatlarda Türkmenistanyň halkara guramalar bilen netijeli gatnaşyklarynyň esas ugurlary boýunça bu ýa-da çykyşlar diňlendi. Bilelikdäki maksatnamalaryň we taslamalaryň susana suwdan netijeli peýdalanmak, energiýa netijeligi çemelişme we ýerleriň ziýanlanmagyna garşy göreş howanyň üýtgemegine uýgunlaşmak, owy we suw hojalygynyň mümkinçiliklerini artdyrmak, şäherleriň durnukly ösüşi babatdaky gatnaşyklary barada aýdyldy. Ýurdumyzda amala asyrylýan äger toly durmuş ykdysady maksatnamalaryň we watanymyzyň gülläp ösmeginiň hemde durnukly ösüşiň bähbidine gönük duran ekologiýa taslamalarynyň başyny başlaýjy türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň işleri maslahatlaryň içinden ýerşarly çolup geçdi. Döwletimiziň ekologiýa syýasatynyň baş maksady raýatlarymyzyň durmuşy üçin amatly daşky uşawy öpüş etmekden, tebigy serişdeleri rejeli peýdalanmakdan, tebigaty geljeki nesiller üçin baýlaşdyrmakdan we saklamakdan, bu urda sewi tarih hemde halkara hyzmatdaşlygyny ýola goýmakdan ibaratdyr. Dawaralarda Eriz we Tamynyň owadan bagy bostanygy, hoşta wiýetli gulleri baýlygy bilen tapawutlanýan aýratyny tap geçilip, hormat prezidentimiň başdanlygyna owalarda şäherlerde beri üçin ulanylýan pürlü agaçlary, meýweli we faýaly baglary ösdürip ýetişdirmekde döwlet ähmetli işleriň amala asyrylýan aýratyny bellendi. Dawaralaryň dowamyna soňky saatlary özleriniň döwrewap çykyşlary bilen dawaratlaşanlara şatlyk paýladylar. Ustad aýdymçylar göwün göterje çykyşlaryna bede wady bilen öňe barýan Eriz watamyzyň ösüşleri, owadan diýarymyzyň bagy bostanygy, tebigat gözelligi, hormat prezidentimiň ýurdumyzda ösdürmekdäki rowaj işleriniň wasfy şatlyk şowkul bilen wasf edildi. Bu dawaralarda durly görnüşli baglaryň, owadan gülleriň, baý sergileriniň urulmagan täsiri boldy. Dawaralarda zähmetseger bagwanlar Tomsoň bol hasyrly gelmek üçin baglara gowy ide gedip, araçeniki çäherleri dogry we düzgün geçirip, diýankeşlere garşy göreşip, arasaçylyk we awadançylyk işlerini talawallaýy geçirmekde alyp barýan işler dogrusyna täsirli görünür etdiler. Arkadaly Gahrman serdarymyzyň meýweli we faýaly baglary ösdürip ýetişdirmekde, daşky uşaw goramakda döredip berýän giň mümkinçiliklerine ruhlanýan tejribeli bagwanlar hatarary uzap gidýän bagçylyk meýdanlaryna meýweli we faýaly baglaryň, bedek agaçlaryň, biziň howa hemde toprak şertlerimizde uýgunly hasyrlygy ýokary bolan görnüşlerini ösdürip ýetişdirmekde gaýratly zähmet çekýärler. Ýurdumyzyň tejribeli bagwanlary Pekim Paýkas ummany Magtymly Pragynyň her bir günni zähmet üstünliklerini wesep, halkymyza durly görnüşli meýwe önümler bilen öpüş etmekligi maksat edilip, her wagtda hasa joşguny zähmet çekýärler. Biziň toprak hemde howa şertlerimizde uýgunly ösdürilip ýetişdirilýän baglaryň, gülleriň aýratynyklarda orsunda tejribeli bagwanlaryň beren günüňleri dawaratnaşanlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Dawaratnaşanlar merdana, zähmetseger daýhanlarymyzyň, bagwanlarymyzyň galkynmagyna, halal baýlygyň eýesi bolmagyna giň mümkinçilikler döredip berýän ýurdumyzda daşky uşaw gorap, ekologiýa howpsuzlygyny öpüş etmekde belent maksatly işler alyp barýan Arkadaly Gahrman serdarymyza hemde Gahrman Arkadamyza alkyş sözlerini beýan etdiler.